Indi restoranın gurrunu açtık. Asıl hani keşkem edebilsen Türkmen toy değil ya. Bir alim ulama gelip nikah kıyandan soň bir 3 milyonları nikah diýen zadın nämedigini ol İbrahim aleyhissalatu vesselam'ın ondan sonra öz peygamber Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın toy var aydan hadislerini salih perzent dilemeklik vardı, salih arasında halal lukmadan rızık dilemeklik vardı aydan hadislerini, dualarını adamları tercüme edip verip öğretip inhar adamlar Allah'ın peygamberi tanıdıp o şahannaz bir görünüşte bir toy soğup ingowsi köni Türkmenlerin näme etipdir görüş tutturupdurlar. Ol beýrekde ýalyk goýup ılgadyp bir beden teriye sag bolsun ýaşlaň diýip at kulak asyp ony böktürip allarjak bolup dururlar. At ýaşdyrypdyrlar. Şunuň ýalyk edip toy tutmaklyk ne gowy? Ýok, bolara aýagyny nirap dur. Hani edebilmeden etmeliler ýöne aýagyny nirap durmy restorany etmelimi? Biz musulmanlar günümüzde edilýän zat restoranna näme? Arak içiliýär. Günümüzdäki restoranyň içinde ajam boldy hakykat ýaşy düşünýär, dünýäwi döwletde ýaşaýar. Ýöne şonu da boldy biz Allah'a secde edip Allah'ını bir bilip Hudaýy tanaýan adamlaryň garşysyna çykmaly adamada arak goýulýar. Ve nomur bir şol arak bilen edilýän zat eline aragyny guýup aragyny alyp üýşüp ödüm bir bolubam däl topluk halda ey Allah zan Hudaýy zan bagtlary açyk bolsun, goşa nämesi bolsun dua edýär. Aragy eline al dua edýär, ýalanmaýar şo edilýändä. Hakykat edýärler şunu. Bak şu edilýän dua bet dua bolup aýlanýar. Normal bir akyl bilen diňläňde bagtly bolsun diýär, gowdat diýär. İki dünýede awat bolsun, goşa garrasyn diýär, goşa ogly bolsun diýär, arsal döwleti kän bolsun diýär, ody bilen külülen çıksın diye diýmeli dadı diye. Emma Allahu Teala'nın necis sudat, sizin Hudaýyňyz bolup size haram edýän sudaty, etmeýän sudaty, şul iş şeytanyň işi bir pislik sudat diýip aýdýan dadyny eline alyp, ýene şu haram eden Allah Teala'nın için ýandyn sen haram ettin. Ýene haram etseňem, ine sen haram eden dadyny eline alyp senden ýene gowluk dileýän niýe. Kabul bolarmy şo? Elbette bolmaz. Kabul bolmak aňyrda dursun. Bit dua öwürler şol. Bagtly bolsun diýdimi elini arak alyp diýenler üçin bagtsyz bolsun, araksız bagtsyz bolup sunny dilani alyp bolar şol. Nauz billah. Şonuň üçin ol haramlygy gün aýryp bolmaýan bolsa restoran etmek haram däl. Men o restoran etmeň, men dünýäwi döwletde bir 10 ýylyk demokratik döwletde ony ýaly hukuga garşy çykamak, ýöne musulmanlara musulman bolsaňyz ogul gyýyllarda öýreňizde arak goýup Allah'yň haram eden dadyny ortada goýmaň diýen. Ondan ol eýden bolsaň ertesi gün nikahyny täzelede aýan. Nikahyň podalara toýda. Sahih, şunu Allah'a asi bolluň sen. O bir indi şon ýaly restoran etjek bolup ölüp çykyp barýan bolsaň edin restorany, ýöne aragyny aýyryn. Aýyryn aragyny. İkilenci. Indi bagşyna öldürsen adam aýyrmaýan diýär. Bolýa Hudaýy atlap halka aýdym ner ýene diýer bir zat diýer bahana tapar bolýa. Onuň bolana estağfurullah bolmaýan da bolýa diýip asi boljak diýär. Aýyrsaň ne gowy aýrylmaýan bolsaň esas iki tane zat bar. Şonu bir aýyryn. Şu günümizde şonu aýyrsaňyz berekellah size. Ýöne şonu aýyrmasaňyz bolur vay halymyza.